Assalamu alaykum, hormatly Gazaklı kanalın agzalary we mehmanlary. Ýaşamysyňyz? Gazaklı kanala hoş geldiňiz. Bugün hem adatçy bolşaly men size ören gyzykly we peýdaly maglumatlary aýdyp bererim. Eger siz şu kanalda goýulan videolary beğenýän bolsaňyz, ýani şu kanalda goýulan videolary halaýan bolsaňyz, onu kanala agza bolun, like koyun, tesir ýazyň we dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Ha görüşmek ýaly, men şeýle owadan güneşiň doğuşyny synlap durun. Bugün men size şeýle bir gyzyklar aýdyp berjek. Bir gün bir üniversitede filosofiya professory taliplere özüniň test geçirjekdigini aýdypdyr. Ve şol testde ýanky professor her kim öňüne bir sany ak kagazy paýlap çykypdyr. Her kimin partasynyň öňüne ak kagaz goýupdyr we diýipdir: "Şu ak kagazda näme görýärsiňiz?" Ýa-da talipler ak kagazy seretse, şol ak kagazyň ortasynda bir kiçijek gara nokat bar. Her kim gara nokat görýär diýipdir. Soňra professor diýipdir: "Bole näme görýän bolsaňyz siz şonu giňişleýin ýazyň" diýipdir. Ve her kim bunu yazmağa başlapdyr. Her kim bunu yazıp oturandan soň professor her kimin ýanky düşündürüşini okap çykypdyr bir-birden we seretip görse her kim şol gara nokat hakynda ýazypdyr. Gara nokat akadyň ortasynda eýle beýle şeýle zatlar. Soňra ýanky filosofiya professory diýipdir: "Ha görýäňizmi?" diýipdir. Her kim diýipdir: "Diňe şol gara nokada ünsverdi ýöne şol bütün ýanky akadyň ýüzündäki ak ýerine hiç kim üns bermedi" diýipdir. Anha durmuşda da edil şonuň ýaly diýipdir. Sebäbi adamlar diýipdir elmedama özleriniň şu problemlaryna, kynçylyklaryna üns berýär, ýöne şol giňişleýin ak kagazy ýaly durmuşyna üns berenok diýipdir. Her berilen gün edil ak kagazy ýalydyr diýipdir. Emma biz diňe şol problemlarymyza, saglyk problemamyz bolsun, başgalar problemamyz bolsun, pul ýagdaýy bolsun, maddi ýagdaýymyz ýagny we beýlik problemler. Ýöne diýipdir adam ogly şo bir zat unutmaly diýipdir. Şol problemler elmidama bolýar diýipdir. Bir problemanyň bitdigi, ähli problemanyň bitdigi manysyna gelenok diýipdir. Şonuň üçin problemi bolur. Ýöne siz oňa gereginden artykmaç üns berip ýatmaly. Durmuşyňyzy ýa-da durmuşyňyzy kiçijek bir gara nokat üçin bütün akly iste görmezden gelmeli diýipdir. Ha dostlar, şonuň üçin men hem şu gün diýdim şu bugün şol ak ýerine bir seredip gören şu kagazyň diýip ina şeýle güneşiň doğuşyna geldim. Şu wagt görýänsiňiz sagat şu wagt näçe? Häzir bir minut. Sagat şu wagt 5:50. Ana görýänsiňiz. Saat 5:50 şu wagt. Ben 20 bilen 5'te oýandym. 5'te oýanandan soň biraz maşk etdim ve şutak gelip ha günüň doğuşyny synlap durdum. Ertir bilenden ýerdin okudan turandan soň ilk etmeli zadyňyz diýişiňizi ýuwandan soň hökman soratda bir stakan suw içmek gerek. Suw soğuk bolmaly däldir. Ýyly suw içmek gerek. Bolýardy adamlar ähliňize tutan işleriňizde ulu üstünlikler arzup etmek niýeti bilen şu günkü videomuzy jemleýäris. Bugünkü video birazajyk gysga boldy ýöne şonda da biz siziň bilen entek köp zatlary hakynda gurrun ederiz. Hoş da bolun. Işiňizde üstünlük bolýar.